Birleşen Ştatlaryň Halkara Ösüş Agentligi klimatyň üýtgemeğine garşy çydamlygy ýokarlandyrmak üçin Türkmenistanyň meteorologlaryna goldaw berip, olar bilen okuw türgenleşiklerini geçirýär. Bu barada Trend habar agentligi 18 fevralda habar berdi. Bu habar Türkmenistanda güýçli tozonly ýelleriň turýan we howa maglumatlaryny çap edýän Meteor jurnal neşriniň Türkmenistanyň gidrometeorologiýa baradaky gullugynyň çaklamalarynyň takykylygyna ýyzly yaramaz baha beren mahalyna gawat geldi. Aşgabatda we Lewap sewitinde howa maglumatyny çaklaýanlar üçin ösen awtomatlaşdyrylan meteorologik hasaplama we maglumat ulgamlary boýunça ikinji seminar guruldy diýip Trend bu seminaryň geçen hepde Türkmen paýtagtynda geçirilendigini belledi. Bu çäre Türkmenistanyň Owa hojalyk we daşky gurşawy goramak ministrliginiň gidrometeorologiýa baradaky gullugy we halkara bilermenler bilen hyzmatdaşlykda Birleşen Ştatlaryň Halkara Ösüş Agentligi tarapyndan gurnuldy. Trend habar agentliginiň maglumatyna görä seminarda türkmen meteorologlary iň täze maglumatlary ýygnamak we seljermek usullaryny öwrendi. Şeýledi bu okuw türgenleşigi olaryň howa maglumaty baradaky çaklamalary gowlandyrmagyna, taýýarlygy ýokarlandyrmagyna we netijede howanyň üýtgemeğine garşy çydamlygy güýçlendirmegine kömek eder. Bu habar barada Birleşen Ştatlaryň Halkara Ösüş Agentliginiň resmi web saýtynyň Türkmenistan bölüminde ýa-da Türkmenistanyň Owa hojalyk we daşky gurşawy goramak ministrliginiň gidrometeorologiýa baradaky gullugynyň web sahypasynda haýsydyr bir maglumat göze ilmeýär. Bu habar soňky 2 ýyla golay wagtyň dowamında ýurduň dürli künjeginde güýçli tozonly ýelleriň turýan, sil suwlarynyň wagtal joşýan we ilatyň bular barada öňünden açaçan habarly edilmeýän mahalyna gawat geldi. Bu barada Azatlyk radiosu ençeme gedek habar berdi. Şeýle ýelleriň biri soňky edek 5 fevralda Mari welaýatynda turdy. Şonda habarçymyz uzaklygyň dowam eden şemalyň howanyň düzüminde tozon emele getirendigini we ýaşaýjylaryň ýakyn aralygy görmekde kynçylyk çekendigini habar beripdi. Şeýle-de habarçymyz adatça bolşýaly bu howa hadisesi barada ilatyň öňünden habarly edilmändigini hem aýdypdy. Galbersede Birleşen Ştatlaryň Halkara Ösüş Agentliginiň türkmen meteorologlaryna berýän okuw türgenleşigi howa maglumatlaryny çap edýän Meteor jurnal neşriniň Türkmenistanyň gidrometeorologiýa baradaky gullugynyň çaklamalarynyň takykylygyna ýyzly yaramaz baha beren mahalyna gawat geldi. Neşir 6 fevralda çap eden makalasynda Türkmenistanyň Owa hojalyk we daşky gurşawy goramak ministrliginiň gidrometeorologiýa baradaky gullugynyň ýanwar aýy boýunça çaklamalarynyň takykylygynyň noýabr-dekabr aýlaryndan da has erwet bolandygyna habar berdi. Ýanwar aýynda Aşgabatda öňümüzdäki gün üçin berilen howanyň temperaturasy baradaky çaklamalaryň takyklygy 71 göterme deň boldy. Bu görkezijler dekabrda 81 göterme, noýabrda 84 göterme barabardy diýip neşir ýanwar aýynda gün üçin berilen 31 sany temperatura çaklamasyndan 11 sanysynyň amala aşmandygyny we bu säwlüklere tejribeli işgärleriň ýetmezçiliginiň sebäp bolýandygyny belledi. Türkmen häkimetleri we media terişdeleri ýurtda turýan güýçli şemal, tupan ýa-da sil suwlarynyň joşmagy ýaly tebii hadisalar barada ne öňünden ne de ýanyndan açaçan beýanat bilen çykyş edýärler. Şeýle-de ýurtda tebii hadisalaryň netijeleri, ilata ýetiren täsirleri barada hem hiç mesele gozulmaýar.